Horlandıran kofe, bunu asla içemem. Men öňüm doýdurupdym. Ýöne, şonda da ýene köp adamlar aldanýar. Belki siz pikir edýänsiňiz içeningizden soň hakykatdanam beýdasy bar. Horlandym diýip. Emma men size şu hakykata aýdaýyn. Köp horlandyrýan kofeleriň düzümine gadagan edilen sibutramine diýen madda gidin oşulýar. Käbirleriňiz bilýänsiňiz, sibutramine öň hakykatdanam horlandyrmak üçin ulanylýan derman ýöne onuň Pavlovic efekti ören hoplu bolan soň 2010 ýyldan başlap dünýäde bu derman ulanmak gadagan edildi. Ýöne şonda da käbir söwdagärler peýda üçin bu kanun bozýarlar. Sibutramine kabul eden adamlarda ýürek urgusynyň çatlanmagy, baş aýlanma, ýürek bulanma, kusmak ýaly ýagdaýlar ýüze çykdylar. Uzak wagtlap ulanylanda bolsa, kan basyşynyň ýokarlanmagyna, ýürek damar ulgamynda dürli hadisalaryň ýüze çykmagyna sebäp bolup biler. Agyr ýagdaýlarda bolsa, ölüme çenlekem ýetirip biler. Onda horlandyrýan dermanlaryň hiçsen önemli ygtybarly dälmi? Elbetde, ulary hemmesini bir ölçüde bakalandyrmak dogry däl. Lukmançylykda semiz näsawlaryň agramyny gözegçilikde saklamagy kömek edýän resmi dermanlar hem bar. Mysal üçin häzirki wagtda giňden ulanylýan eknoglytit we semaglutid. Olaryň ikinji tipli diabeti semizlik bilen birlikde bejermek üçin öňdürildi. Bu dermanlar işden bedeldir, aşgadanyň boşamagyny haýalladýar. Netijede adam abi ýer we kanyň glukozasyny hem howlandyrýar. Ýöne ikerni çegen bolsa derman bolýar. Bu dermanlar diňe resmi agram dolandyryş klinikalarynda, lukmanyň gözegçiliginde we degisli görkezmeler bar bolan ýagdaýynda ulanylmalydyr. Internetde satylýan düzümine belli horlandyrýan kofeleri özüňizde sinap görmän. Beýle ýagdaýda öz saglygyňyzda beper etirmek mümkin. Şunu ýatda saklan. Horlanmak hiç ýeli çalt we gysga ýoly ýok. Iň esasy ýoly ziýanly durmuşçylyklarinden ýüze bermek, kadar limitlenmek we köp kereket etmek. Bedeninizdäki ýok bolan her bir gram ýağ bu siziň kadar limitlenmeňiziň we sportdaky tertip tutumyňyzyň netijesidir. Egerde kimdir biri size bir käse kofe içdi, horlandysa, şunu ýatda saklan. Ol siziň ýagdaýyňyza däl, ol siziň jüýüňize, hatda saglygyňyza gözdükýär. Egerde video sizin üçin peýda bolan bolsa, video like bas prepostung hem de Kitaýsky doktora podpisasiýa edin. Sag bolun.